İkinci, muallimlerin, lukmanların, döwlet işgärleriniň aýlyk haklaryny, pensiýa we kömek pullary, çagalara gollaw, maýyplyk, işsizlik we şuňa meňzeşler ýokarlandyrmak. İkinji, sosial ykdysady özgertmeler. Birinji, hökümetiň ähli derejelerini korrupsiýa garşy göreşmek. Milli bankyň, ähli döwlet milli gaznalarynyň pensiýa, ähtiýaçlandyrys serişdeleri hem ullanyşyna gözegçilik etmek. Tebii baýlyklaryň ferasaply ullanmagyna gözegçilik etmek. Türkmenistanyň ähli puduklaryny newit we gaz, energiýa we owa hojalyk senagaty işlerini aýdynlygyny berjay etmek. Üçüncü, raýatlaryň zähmet haklaryny we erkinligini goramak. Dünýä ykdysadyýetinde öňde barjy ýurtlaryň standartlaryny göz öňünde tutup, ykdysadyýetiniň ähli puduklaryny aýlyk haklaryny ýokarlandyrmak. Dördüncü, döwlet ýerlerini hususlaşdyrmagyny gadagan etmek. Döwlet tarapyndan Türkmenistanyň ähli raýatyna öz ýaşaýyş jaýlaryny gurmak üçin 1000-400 metr ýer we 20 ýyl möhletli karz bermek. Bu ýerleri östürmek üçin zerur infrastrukturany döwlet tarapyndan maliýeleşdirildigini we guramagyny berjay etmek. Plany gowulaşdyrylan 100 metr kwadrata çenli kwartiraları gurmak we soňra pes girdiýjili maşgalalara kärendesine bermek üçin her şäherde döwrebap ýaşaýyş atly ýörite guramalary döretmek we maliýetleşdirilmek. Türkmenistanyň raýatlary üçin iň az kärenle mukdaryny kesgitlemek we ýaşaýyş jaýyny soňra satyn almak hakyny berkitmek. 5. Iň pes aýlyk hakynyň Ýewropa standartlaryna çenli ýokarlandyrmak. İşsizler üçin täze döwlet iş maksatnamasyny döretmek. İşsizleri hünär taýdan taýýarlamak boýunça gaýtadan taýýarlyk merkezlerini döretmek we soňra iş bilen üpçün etmek. Salgyt stavkasyny peseltmek. Gözegçilik edaralarynyň özgertmek we kiçi we orta telekeçiginiň ösmegini üçin bürokratik päsgilçiliklerini aradan aýyrmak. 6. Muhit saglyk ähtiýaçlandyryşy, saglyk ähtiýaçlandyryşygy boýunça döwlet maksatnamasyny döretmek we maliýeleşdirmek. Döwlet tarapyndan Türkmenistanyň ilaty üçin esasy lukmançylyk dermanlarynyň maliýe üpçünligini döretmek. Jemgyýetiň saglygynyň peýdasy üçin lukmançylygy ösdürmek. 7. Bilim pudagyna düýpli özgertmeleri geçirmek. Bilimiň ähli derejelerini döwrebap okuw maksatnamalaryny işläp düzetmek we durmuşa geçirmek. Öňde barjy daşary ýurt hünärlermenleriň gatnaşmagyna bilim maksatnamalarynyň hilini ýokarlandyrmak. Mätäç taliplara zerur maliýe kömegini döretmek. Talip alış çalış maksatnamalaryna gollaw bermek. 8. Döwlet tarapyndan türkmen manatyň erkin çäklendirilmedik konvertasiýasyny üpçün etmek. Her döwlet subyektiniň we hususy şahsiýetleriň erkin garaşsyz daşary ykdysady işçiligini kepillendirmek. Türkmenistanyň her bir raýatynyň öz serişdeleriniň çäksiz ullanmagyny üpçün etmek. 9. Türkmenistanyň raýatlarynyň giň internet ulgamyndan peýdalanmak we içindäki maglumatlara el ýeterli haklaryny we azatlyklaryny döwlet tarapyndan kepillendirmek we üpçün etmek.
Devlete ösüş ýoluny, progressi çatlaşdyran, öňde barajy, güýçleriň biri bolan internetiň global we açyk tebigatyny ikrar edýär.